zat bilen yukta yakşı onu ayırsan o denli halal bolýar o sana hiç bir zat boyuna başka lazım etmeýär. Bu hormatly ýene bir soru onu aýtdyrlar ki elbette ayıtsından bir daha maksadını çandan düşmüşmedik. Ayıtırlar ki altının bir nisabi neyse gram bolýar diýipdir. Kızılın bir nisabi 20 miskal bolýar. Kızılın bir nisabi 20 miskal, yani 20 miskalın yarım miskal wajyp bolýar. Şu 20 miskala yetse, ama 20 miskalın bäri bolsa, başga da duramur puludur, başga şeýle bir zat ýok bolsa, onun boyuna zekat wajyp bolmaýar kızıldan. Ama şu 20 miskala yetse, ondan soň 20 miskalın yarım miskal, yani 40'dan birde, biz 20 miskalın yarım miskalın boyuna wajyp bolýar. 20 miskal kızıl bir nisap bolýar we kızıldan, kümüşden 40'dan bir zekat bermeli bolýar. Yani şu näçe bolsa 40'dan birini zekat adyna bermeli bolýar. We iň bäri şu kızıldan zekat düşen miqdary da bir nisap bolýar. Ol da 20 miskal. Şu 20 miskala yetse, şondan zekat wajyp bolýar. Onun bilen hükmü şeýle. Salamat bol hormatly ustad, minnettar. İnşallah bir dogamy hem öz aratan soragynyň jogabyny eşitipde peýdalanan bolsalar ýene soraw we girşaýly. Boljak gençleri. Hormatly ustad, hatar hal doganymy bir näçe soraw bilen ýüzlenipdirler. İşleşlerimiz bu doganynyň sorawyny men erkimde goýdylar. Indi men hem sen erkinde goýýaryn, jogap berseňiz minnettar bolarsyz. Boljak. Ine bir doganymyz kimin adyny da aýdylmasyn diýipdir, hop biz amanatlarda saklaýarsa, onun adyny aýtmakdan saklanýar. Ine bir özüniň arasyň soraglarynyň başgasyna aýdypdyrlar. Bir ýaşuly enatany ine ogul saklamaly bolana, onu kadar her gaýsy bir näme hile edip de onu saklamaýarlar. Bu belki bir wagt onu oguldur ýa-da kana saklap da boyun alıp da onu saklagasa da onu şol ýaşuly enatasından falan tükany men adım et, ya falan yer men adım et, ya falan öýüňi men adım et diýip de şeýle ýerde gara duran pullary bar, şonun bir mukdar pul şoňa gara özüne alıp da şeýle bir zatlar görüp bunu şeýle saklamaklygy boyun alýar. Indi şu jüre edip de bir näçe zat adyny edip de şeýle şol enaniýa atany saklan adam soňra şol enedir ya atany ölüp dünýeden gaýtar, ölüp dünýeden gaýdanda onu men falan zat menki onu maňa berdi, kagazda bar diýip de şeýle onu özüni keçek bolana hökmen başa ogul ýa-da ona itiraz etýär. O netijede olaň arasyna gürüm düşýär. O şeýle bolan suratynda soňra bir dogul çerekede bolmaýar. Ol ogul arasında gürüm bolup da o şonun mallary ogul arasında dogry çereke bolmaýar. Hormatly dogan, hem benim tapşyrygym sizlerge şeýle ki, şeýle bir ene atasyny saklamaklyk bir ulukon iftihar onun oglanlaryna. Oguldur ýa gyýynyň imkanaty bar bolsa gyýydyr. Şu bir ýaşuly ene atasy bar bolsa, onu kadar men saklajak da men saklajak edip de saklajak bolmaly. Çünki näme? Şu ene atasy saklamaklykda bir ulukon derece bar, bir ulukon fazilet bar. Hatta Peygamber Aleyhissalatu vesselam'dan bu kadar hadis var. Hatta bir näçe ayetler var. Şoňa delalet etýär ki bir ýaşuly ene atasy bir ogul gyýlar saklasa, ogul gyýlara dünýäde hem bir ýokary derece var, o ahiret gününde bir beýik derece var. Onu da falan zady maňa berseň sen saklajak diýmeklik bir dogry zat däl. Bir hükmen Huda ýanyny günäkär. Ol enne sözüni kada ondan ýaşly ulukon bolan soň netijede kada özüni saklajak bolup şeýle bir näçe zatlardy berdiňini şoňa bere gaýar, şoň adyny ede gaýar. Emma ol oglanlar öýleri şeý dip saklaýyn, ýöne palanlaryny maňa ber, maňa men adymy diýip de şeý dip de öz adyny etdirse, ol Huda ýanyna gaty günäkär we ahiret gününe de şeýle bir mümkin nägadar sewaplary şonuň üçin heder gitsin. Ve dünyada da ona bir doğru abray ve etibar yok. Ona göre onu etýärler, gaty bogly isbat etýärler. O şu dünýäniň bir mali sana bir nesip etjek etmejek belli de, sen şonu hayır görjek, hayır görmejek belli de. Sizre onu öz adyny etdirip da, sizre abraýyny dünýäde sen hatara salyp, ahiretde de öz diniň hatara salyp, şu zat etýän adam gaty bir dünýä ahiretin zererine bolýan adam bolýar. Oňa bu zatlary etmeli däl we bu zatlardan gaçyda bolmaly. Bu hormatly ýene bir soragyny aýdypdyrlar. Kä wagtlar bir mescide bir ulama gelýär, Kur'an tefsir etýär. Ya bir dini gurun berýär. Şonda bir näçe adamlar
şol wagtda guşişijen urupda özü şoňa ýuşraga da keplen bolup bu kadar muzahamatlyk şoňa ýetirýärler. Olaryň şeýtmekleri näzire bolýar. Inni belli bir zat ki her bir ýakşy zadyň gapdalanan muzahamatçylyk ijad etseň şonda näme günahkarlyk bolar. Inni belli bir zat ki bir gawzada gapdalanan muzahamatçylyk görýän suratynda sen hökmen Hudaý Tagalaň bir söýmejek zadyny Allahyň bet gören zadyny murçekip bolýarsyň. Biz oňa görä şeýle bir wagtda şol bulup duran gurrun bir söýerli gurrun. Indi Kur'anyň tefsiri bolsun, ýa bir ýakşy zady aýdylyp estirmek bolsun. Şonda meselen bir şeýle guşyny zeňelli diýip ýene bir zat diýip de şeýle oňa muzahamatçylyk etmeklikde bir hökmen ulkan günahkarlyklar bar. Bir ýakşy zada näme muzahamat göretmek we muny hökmen bir günahkarçylyk bar we ol bu zattan diýmek şu dini zattan esip de onun haýyrlanman ýerine belki sen bu taza o bu hakda köp günäni murtekip bolýarsyň we köp günahkarlygy öz gerçeğine ýetirýärsiň. Bu hormatly ýene bir soragyny aýtdyrlar. Bir näçe adamlar özleriniň awnyk oglanlaryny özleri bilen mescide alyp gelýärler. Oşa mescide alyp gelende ol awnyk oglanlary da garal gyýykda çyk dogry namaz durmany ýa safa dogry durmany we ol sözüne bir kıyık edip de doğru namazlarını okumayanlar başa okuyacakları da şeyine muzahamatçılık icap ettiler. Şey nazır bolýar diýip. Hormatly dinleyici. Awny oğullarını getirsin mescide. Öz bilen alıp gelsin. O da hem mescide gelse hükmen mescide gelmekle öğrenir. Bu neticede ol qawy ýerik gelmekle öğrenir. Ve qawy işleri enjam bermekle öğrenir. Ýöne öz şoňa habardar bolsa oğullarına dogry terbiýelep, hay beýledir, hay şeýledir. Ina ol mesela kıyık çıkartman yerine ya bir başkalara muzahamatçılık öğretmen yerine ona şeyle edip terbiyet öğretip de onu şeyler doğru saklasan ol söylüyorlar. Yöne ay gelinin sonra her yer dursun her nemesini özlük koymaklık o da şeyle kıyık çıkarttıran olsa bakası zararlılar. Şimdi bir oğlular getirmekle özü kavzat bolsa sen neme oğlularına bir tafavut bolmalı ya oğlularını özün bilen getirmeli ve ona da her an haberdar olup durmalı. Ona terbiyet öğretip de hay böyle bol hay şeyle bol hay edepli bol deyip de ona her şeyle bildirek kıyık çıkartıp ona muzahim olmaktan onu kadar saklap durmalı. Bu neticede başkaları ondan muzahamatçılık öğretmeli değil, muzahamatçılık getirmeli değil. Sen hem çınaniki öýden ihlas bilen onu getirdin, öýde ona gawy zatları öwrendirip de mescitte gawy tarykada onu kada saklamaly we şeýle edep erkan ona taklim bermeklik bilen ha ýakşy zatları ona şu taýda da düşündirgi bermeli. Gawy bolmaklygy, gawy durmaklygy we namaza uýupda namaza maşgul bolmaklygy bu kada şoňa meňzeş zatları. Hormatly salamat boluň minnettar. İnşallah ýanky hatar hali soragyny aratan dogamy hem öz soragynyň jogabyny eşitip de haýyrlanan bolsalar, indi telefonma eşitaýyn. Bolacak aşeri. Salam ahu, näde men bir soragym barda senden. Şimdi öyle yaşım yok. Hiç saat oturup yaşamak diye şey bimari radımla aradan tutmak doğru doğurdum. Onun namazını oturup kalıp bilmeyeni basarmayan sonra oturup okuyacağım. Doğru mu doğurdum. Sonra olacak bolundu. Sen yürüymeni yarasan, kalmalı yerle diye yürüymeni yaramasan oturmalı. Son bir açıklat versen bunu. Ben senin teşekkür ederim. Olyakos. Orasat bu telefonu sedibenen hemra dinledik ayal doğanmadan beri iki soru bilen izlemdiler cevap size. Bolacak. Bir hormatly üýämiz özüniň aratan bir kısa soragyna başga soragy şeýle aýdypdyrlar. Ha meniň ýaşyma beri 30 ýaşymda. Ýönemin bir miktar nahoşlygym bar. Ha şu nahoşlygym bilen ruzamy näetmegim gerekli. Ondan sonra da namazda da durup bilmeýärin. Namazy dik durup okuyup bilmeýärin. Oturan yerimden kalıp bilmeýärin. Oturan yerimden ýokary galyp goýsam şunda oňarmaýärin. Indi men ruzam näzir tutmaly we namazym näzir okumaly? Şu bir açıklap berseňiz. Hormatly üýä. Inha bir kişi nahoşhal bolsa, şu sizin aýtşyňyz ýanak, indi görmeli ki şol nahoşlygy aya şol bir näçe wagtdan soňra aýrylmak imkany barmy? Ya şu nahoşlygy ta illel ebedde aýrylmaýarmy? Doktorlaryň da aýtmaklygyndan şu zat belli bolýar ki, şu nahoşlyk hemçinan şunda bolýar, bir illel ebed bolýar we nahoşlygy aýrylmaýar. Eger şeýle bolsa, onda bir de ýanky arazysyny açyp da her bir günne bir başga mikdarly bermeli. Hatta eger ýaşy
30 yaşında olsa da 25 yaşında olsa da eğer şonu bir Müslüman, mümin düktörler, bir uğur bilen düktörler ona nazar verse ki senin nahoşluğun inni ayrılmaya ilel ebed bir nahoşluk seninle bolyar. Şun yana eğer nazar veren olsalar onu ol ağlınla inni beklep ara tutup bilmeyecek olsa onu her bir gününe baş bütün miktarlı yani berip de her şeydip de gez vermeli onun arazisi şöyle beryan pidesi onun arazisi oluyor. Ve ma namaz haktaydır olsak inin namaz mesela bir adam nahoşluk bolup da namazını kıymaklıkta kıyınçılık var olsa eğer dik durup bilmese namazını oturup okuymalı. Oturup okuymalı, oturun yerinden rükû etmeli, secde etmeli, oturup şeyle okuymalı. Yok oturup da okuymakla başarılı yok. Onu kaptalık geçirip yatmarak ya arkan yatmarak da boyunu bilen rükû sucudun enzam verip okuymalı. Kadar namazı geçtiğiyle gururun yok. Boyunun kıymalılığını bilsen onu şöyle boyunun bilen rükû edip secde edip yani ima bilen şey edip de namazını okuymalı ve enzam vermeli. Kadar namazını geçirdiğiyle gururun yok. Hormat bolsan salamat bolun minnettar. Sororora jogap bölümne hem berilen wagt gutarıp bardy. Alp baryan işlerinizde üstünlük arzu etýärsiz. Taňry ýalhasyn. Bolya hoş selamat.